Allah Teala şu mübarek dini bize iberipdir. Şu mübarek dine amal etmekligiň gybalynda da Allah wada beripdir. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Aýany men sadece terjime edeýin. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min. Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, näme bolar diýipdir. Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin hetmin meni Allah şol erkege, şol zenana, şol hanabada, şol mejmua, şol mähellä Allah men pakize zendegi şu dünýede berjek diýipdir. O dünýäň gürrüňi we lenezziýennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ya'malun o dünýede o da hiç bir iraty o da kullen tezmin emma şu dünýesinde Allah Taala hetmin hetmin men şoňa berjek diýipdir. Emma sen şu gün görýäň şu pakize zendigini tapmak kyn. Ertden agşama işlenilýär, ýyly 10 aý işlenilýär. Olaýdan olaýa, ýöne şi bir men zindigimden razy ba tamam wujud özi zindigisine esasy ryzaýat etsin, mutassa musulman dogan şi tapmak kyn boldy. Şi näme delil? Şi näme delil musulman dogan? Şi şuňa delil. Ki Allah diýip durdy, Allah näme diýýär? Wa men ya'mel salihan min zekerin ew unsa we huwa mu'min Her bir erkek zenany ki, meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, mu'min bolup ýaşasa, men şoňa hetmin, hetmin bir pakize zindigi musulmanlygyn berjek diýipdir. Biz biziň dinimizde kemçilik ýok. Ol adamy ki meň dinim islam diýe. Ol adamy ki meň kitabym Kuran diýe. Ol adamy ki şu din meň dinim diýip du. Ýene şu din men dindarym bilen Dini kabul etmeklik bilen, dine görä men ýaşap ýan diýmeklik bilen, ýene musulman dogan şu arameş zendigide görünmese, şu nämä delil? Biziň dinimiziň kemçiligine delilmi? Ýok. Din kamyl din, şu şuňa delil musulman dogan ki, şu kamyl din meň ýaşaýşymda kamyl ýok. Allah men berjek diýipdir ýöne. Şu kamyl din eger ýaşaýşa kamyl gelse, Musulman dogan set derset şu dünýede bir jenneti bar, bir aramyşy bar, bir sukuny bar. Allah şony ýöne men berjek diýmäpdir-de. Felenuhyiyennehu hetmin, hetmin meni Allah şu dünýede pakize zindigi berjek diýipdir. Osa musulman dogan şu nusgaýy hoşbagty işi. Kilidi hoşbagty işi. Näme etmeli? Şu kamyl din, ýaşaýşa kamyl gelmek bilen zähmet çekmeli.